Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar! Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri! Şu gün 20-nji iýul. Hemme Türkmenistan illerini serediň Türkmenistan illeri diýende. Ýeke türkmenler diýemok. Türkmenistanlylar sebäbi Türkmenistanyň içinde doglup ösenler hemmesi Türkmenistanlylar. Olaryň deň hak-hukuklary bar Türkmenistanyň ýerlerinde. Hemme Türkmenistanlylary, hemme Türkmenistanlylar daşary ýurtdakylar, ähli musulman illerini hemmäňizi Gurban baýramy bilen gutlasym gelýär. Goý Allah Taala hemme siziň dogalaryňyzy, dilekleriňizi kabul etsin. E dileklerimiz hemme Türkmenistanlylaryň bir. Aman sag azat ýurdumyza gaýtmaga. Aman sag azat ýurdumyzda hak hukuklarymyzy öz elimize almaga. Kim muňa päsgelçilik berýär? Päsgelçilik berip oturan ýeke bir adam. Käbirler aýdar muň daş töweregindäkiler by neme däl, aňyrky daş töweregindäki jöhitler günäkär. Ýok. Hemmäňiziň maşgalaňyz bar. Maşgalaňyzda dil döwüşip hemmäňiz ejesi bilen kakasy karar çykarýar. Şu hökümedem ulukan bir maşgala diýseň bolýar. Aýratyn günäkärli adam bolmaýar. Hemmesi şo taýda günäkär. Ýöne baş tutanlyk şo näme soňky sözüni aýtsa şo sözünde durmaly bolýar. Hemme zady men näme üçin bu zatlary aýdyp otyryn? Sebäbi Gurbanguly Berdimuhamedow şu taýda günäkär. Bu çüýrük tohumlary, bu pilsi bütin Türkmenistana ýaýrady. Ine şu gün Gurbanlyk güni ili bütin musulman iller goýun soýy elýeterlik öň biz näli baý ýaşaýdyk. Orus döwründe, orusdan soňrak birazjyk wagtlarynda şu öňki zapaslarymyzda bilen ýaşaýdyk. Eli elýeterdi goýun soýmaga. Iň bärinden bir towuk soýma. Häzir näme ýetdi? Häzir näme ýetdi Türkmenistanyň içinde? Etiň bahasy bara kosmosa uçan ýaly bolup dur. Şu gün maňa habar geldi metbugatdan Azatlyk aýdýar, Azatlyk radiosy aýdýar Türkmenistanda serhetde atyşyk bolupdyr. Şo taý men Azatlyga ynanamak. Sebäbi Azatlyk soňky döwürde bir topar ýalan maglumatlary çykarýar. Barlaman. Azatlyk öňki Azatlyk däl o. Olar şu ofisde oturyp başga biri çeýnäp berse maglumatlary şolara baryp oturyp kompýuterde piçat edip çykaraýyldy. Öz neme özleri gidip bir zat tapaýyn diýen zatlary ýok. Ýöne men inanýan şu neme habarlara serhetde atyşyk bolanda. Ine görýäňizmi, o taýda ofiserler Lebapdan aradan çykypdyrlar. Marydan soldatlar Daşoguzdan. Men aýtdym-a. Gökdepeden ýokdur-a şo taýda diýip. Bulam dogry bolup çykdy. Kim şu taýda günäkär? Elbetde bu çüýrük Berdimuhamedowlar. Sebäbi keýp-sapada ýaşap, ýurdy öz ugrundan goýberip, ýurdy talap, halky talap şu derejä ýetirdi. Şonuň üçin biziň esgerlerimiz taýynlygy ýok. Men şu gün Owganystana jaň etdim. Öz dostuma, o taýda dostlarym bar diýdim, hä, baryp gaýtdym Owganystanda boldum şu taýda. 10 gün, 10 günlük, 10 günden gowrak boldum o taýda men. Şonda men aýtdym, näme, näme bir zatly bolarmy diýdim, Owganystan bir asudalyga ýeterlermi diýdi. Kakamyrat diýdi, indi biz iňlis dilinde ýa orus dilinde gepleşýäs. Kakamyrat diýdi, bular diýdi, ine seret, siziň Türkmenistan tire taýpalary bar-a diýdi. Ine häzirki oturan bar-a sizde diýdi. Hiç zady saňsar-a, hiç zady diňlemeýär diýdi-de. Berdimuhamedowlar. Gur Gökdepede gur arassa türkmen eken. Galan türkmen däl. Bularam häzirki diýdi, talyplaryň başlygy Nimatulla Ahunzada diýdi. Gildi diýen nemesinden diýdi. Puştunlaryň Gildi diýen taýpasyndan diýdi. O näme diýende o diýdim. O Gildi diýenler diýdi, olar çopanlar diýdi. Çopançylyk edip oturan diýdi. Olar diýdi, şu dini ýapyşyp şu zat, olar neme edip otyr. Özüň žostki pozisiýasyny neme diýdi. A men aýtdym, a Bradar nä diýsem, Bradara diýdi, o nemede Duranisiň diýdi, Ahmad Zai taýpasyndan diýdi. Du, ne, Durani diýenem neme, olam bir ti, neme. Şo pustu, puştunlaryň tiresi. A taýpasy Ahmad Zai. Ahmad Zai we Barak Zai we bir topar nemeler bar olaryň taýpalary. Men aýtjak zadym, şolar aýdyp otyr, gowy zatlara garaşyp oturmaň diýip-de. Bular häzir özleri bilen düşünse, eksport, din eksportyny başlaýar diýip. Eziz adamlar, türkmenistanlylar. Ýene aýdarsyňyz, Kakamyrat gorkuzyp otyr, zat edip otyr. Ýok, men gorkuzamak. Siziň häzir gysga wagtlaryňyz bar. Sebäbi bu Berdimuhamedow halka ýarak paýlamajagyny belli. Halka azat ýoluny açmajagy belli. Ýöne şu talyplar gelse siz hemme zatlaryňyzdan dynarsyňyz. Esasy biziň aýal maşgalalardan dynyňyz. Sebäbi talyplar gelýärler, birinji aýal maşgalalary alyp gidip başlaýarlar. Heleý edip. Ejeleriňizden, doganlaryňyzdan, aýal doganlaryňyzdan dynmajak bolsaňyz, häzirden partizan hereketine başlarsyňyz. Bolmasa şu ýasa gatnap oturarsyňyz. Bu ýas ondan bu ýas bolýar, mundan bu ýas bolýar şeýdip. Serhetden gelerler, ölerler, gelerler, ölerler. A Berdimuhamedow öz tohumlaryny, o medal berende watana söýgi üçin medallar berenleri hiç kim ugratmaz. Iň bärde halk azap çeker. Siz daşary ýurtda aýdarsyňyz, daşary ýurtdan näme üçin olar gelmedi? Näme üçin çykmaýarlar olar? Ine türkde boldy bir elementar mysal. Owgan türkmenleri miting etdi. Şo taýda kim bardy? Bir topar adam bar, barmaly indi türkmenler hemme solidarny bolup barmaly. Baran bar, bir göwnünden turan zat, действительно näme diýseň, öň men tankytly edim. Şu zimoý letom одним цветом diýip goluboý kostýumly bir adam bar. Şu diňe şu aýtdy Türkmenistanda diýdi. Türkmenistanyň şu Owganystanyň režimlerine, talyplaryň režimine hemme şu bu zatlar kömekçi, ýardamçy diýdi Berdimuhamedow. Ur şu aýtdy. Galanlar prosto prisposoblenc. O ýanynda oturan aňky o molla Gapon indi hemme ýerde baryp nemedi. Siriýsleriň ýanyna barmalysy bolup barýar o taý. Bu ýana görünmeli ýer. E sen tanyş da. Ýöne şo mitingde men garaşyp otyrdym. Bir topar adam ýygnanar diýip. Men ýörite hiç zat diýmän otyrdym. Agzybir bolup. Ýöne bir zat ýöne ünsi berdim. Owgan türkmenleri mitinge rugsat alýar. Izim diýe türkçe. Azerbaýjanly izim alýar. Uýgurlar Uýgurlaryň ýurtlary ýok. Izim alýar, razreşeniýe. A biziň türkmenistanlylara gelende hiç zat ýok. E belki türkmenistanlylar hiç zat edesi gelmeýändir, türkdäkiler. Biz şondan belki başlaýly. Bolýa aýdarsyň syýasat bu. Syýasat gerek däl. Ýakynda men aýtdym a Şafka Şyhyýew aýtdy Erdogany sögdi. Şoň üçin şony goramak üçin Türkmenistanyň posolstwasynyň öňünde dawaýçy miting gurnaýly diýip aýdyp bileňzakmy? A şo pursatdan peýdalanyp şo syýasatam goşup bilýediňiz. Sebäbi o taýda prosto gynansam men aýdýan prisposoblenci pursatdan peýdalanyjylar. Sag boluň Türkmenistanlylar. Ýene-de Gurban baýlarymyzy baýramlaryňyzy gutlasym gelýär. Goý Allajan Hudaýjan hemme dogalaryňyzy dilekleriňizi kabul etsin. Sag boluň indiki duşumyza çenli.